Hemmäňize salam, men Ataş Mehmedov. Täze bir AutoCAD videomuza hoş geldiňiz. Hemmäňizi hoş gördük. Bugun maksadym aslında sizilen öňkü öwrenende atlanmady, hat dogrusu şu wagt içinde öwrenenlerimizi bir jemlemek niýeti bilen bir tane example, mysal getirmek, çyzgy çyzmak, teknik çyzgylary. Maksadym mady? Ýöne ilki şu başlan draw menümizi bir tamamlaýyn diýen karar verdim. Ondan soň indiki videomuzda file menüsüne geçmeden öň sizilen bir mysal üstünde işler. Benim aslında edilsiz ýaly şu temada höwüsçüm öwrenende atlanýany derrewden iş üstünde görmeňizi isleýän, bir zatlary döredip, bir zatlary öndürip, bir zatlary emele getirip bilýändiňizi görkezmek isleýän size. Ýöne şu temany hem görüp, ondan soň çyzart sizilen. Mysalyň üstünde işler. Teknik çyzgylar. Dogrusu. Bugünkü temamyzda sizilen Construction line, ray, multiple points, divide, wipeout, revision cloud diýäli şu aşağıda görýän kän bir draw menüsinde ulanylmaýan gurallary, buyrukları görür. Line'ları sizilen gördük. Şu ýerde construction line var. İlki ray men size görkezýän. Ray'in türkmençesi ışık demek bolýar. Senik bir nokotdan başlap soňsuz uzaklykda bir çyzgy çyzýar. Şu ýerde görüşüňiz ýaly polar mod açyk bolan üçin belli men beren aralyklardan derejelemden çyzgy çyzýar. Ýa-da men istenlik ýalyda ölçügimi berip bilýän. Şu ýerde görüşüňiz ýaly istenlik nokatymyň basan ýagdaýymda şeýlerak bir çyzgy çyzýar. Escape atıp çykdym. Şu ýerde görýän bolsaňyz şu çyzgylaryň hiç şeýli soňy ýok. Bu aslında geometrik ýagdaýda maňa bir galanýan zat ýok. Men çyzgynyň bir ýerde durmasyny isleýän ýa-da belli bir arakda çyzmagyny isleýän. Ýöne bu maňa ölçü almagy kömek etýär. Etýärdi hat dogrusu. Ýöne şular ýalan bir zatda şu çyzgydan hiç şeýle bir tapawut ýok. Men istesem şuň ölçegini 3000, 4000, 5000 mm ýalyk uzaklykda hem berip bilýän. Kän bir ulanamdak hat dogrusu. Construction line'ym soňsuzlukdan gelip soňsuzluğa gitýän görnüşi. Meselem misal konoko saýlan ýagdaýymda we şu ýerde men derejesini taýdan ýagdaýymda şu çyzgy soňsuzlukdan gelip soňsuzluğa tarap gidýär. Delete atıp bozdum. Multiple points sizilen görüpdük nokotlar aslında bular. Türkmençesi. Geldim şu ýerek nokot soňuna goýar nokot. Size kanan sat görünmeýän boluplar. Ýöne şu ýerde men escape bassym. Gelip saýladym. Şu ýerde görüşüňiz ýaly. Aslında öň size nokotlar görkezdim. O snapleri düşündiren ýagdaýymda. Şu wagt aýtjym ýaly. Şu ýerden utilities'in aşagyna point style'dan bir nokotlamyzyň görnüşini ýetkizip bilýärsiňizdim. Şu ýerde görüşüňiz ýaly ýene bir gaýtalak geçelim. Şeýlerak nokotlar men döredip bilýän. We bilýän bolsaňyz, ýadyňyza düşýän bolsa, osnaplerden men şu ýerde note tip osnapym bar. Şu note osnap bilen men nokotlary gelip saýlap bilýän. Okey diýen ýagdaýymda line diýdim, geldim. Saýladym we nokotlary birleşdirdim. Görüşüňiz ýaly. Nokotlar aslında has öňkü AutoCAD'lerde köp ulanýardy. Meselem belli bir ýol boýunça, belli bir ýoluň urnuny isenlik zatlary köpeltmek ýa-da ölçü almak üçin ulanýardy. Bir geçerak bilen bir mysal getirdim. Nolun başlayan bir ýerde ýüzlük bir tane çyzgy çyzdym we yok x'de çyzdym we ýerde de ýene şonu bir çyzgy çyzdym. Escape atıp çykdym, top diýdim, makinlaşdyrdım. Ha, dogry. Bu ýerden çyzdym. Delete atıp bozdum. Täzeden şu nokotdan şeýlerak ýüzlük bir çyzgy çyzdym. Nokotlar hat dogrusu
multiple points'la. Şu yerde görüşüňiz däli divide ve measure buyrukları var. İkisi nokotlaryň işi. Hatta orada nokotlaryň bir aşağı funksiyonlarından biri. Şu yerden biz divide diýen ýagdaýymyzda bizi şu çyzgyny belli bir aralyklardan şu çyzgyny belli bir bölegi bölmeni ýaraýar. Şu yerde ikisi hem şowur bölme işnetçe, ýöne şu yerdäki divide'de biz çyzgymyzy näçe bölmek isleýänligimizi AutoCAD'a aýdýas. Meselem geldim, saýladym, näçe bölmek isleýän diýe men 100 mm beripdim. Onu bölmek isleýän ýagdaýynda her 10 mm'den gelip şu ýerek nokot koyup çykýar. Ýene şonýaly enter diýdim, geldim, saýladym. 10 enter diýdim. Ve şonýaly nokotlary goýýar. Geldim, şulary gelip delete boldum. Görşüňiz däli men şu ýerde sağ tarapdan tutup çeken ýagdaýymda hatda orada sağ tarapy birgelek basyp soň mouse'umy goýup çeken ýagdaýymda çyzgylaryň hemmesini öz içine almaýanlygy sebäpli çyzgylary saýlamady. Eger men çep tarapdan, sağ tarapdan gelip saýlan ýagdaýymda isenlik degen çyzgysyny ýa-da bir çyzgyň bir bölegi bolan ýagdaýynda isenlik geometriki obýektleri gelip degen yerinden saýlaýar. Meselem şu şu çyzgynyň tutuşlugyny öz içine alan penjere ýöne gelip men ýene orada kliklen ýagdaýynda şunu saýlady. Size bir ýatlatma. Öňkü temalarda aýtdym. Measure geleli. Measure'da hem biz näçe aralykdan näçelik hator nokotlarymyzyň arasynyň näçe milimetr bolmagyny isleýäs. Şonu berýär. Meselem men 100 diýipdim, ýa 10 bölegi bölünmesini isleýän ýa-da 20 bölegi bölünmesini isleýän. Her nokotyň arasynyň 5 mm bolmasyny isleýän ýagdaýynda 20 enter diýen ýagdaýynda näçe sen bular ýarak ýalňyş etdiň. Ha doğru. Biz arasyndaky uzaklygy berýärdik. Ctrl Z diýdim, enter diýdim. Şu ýerden gelip saýlaýyn. Measure diýdim. Hersiniň arasy 5 mm bolmasy isleýän. Geldim şu ýere 20 tane not getirdi. Ýene enter diýdim, geldim saýladym we her nokotyň arasynyň 5 mm bolmasyny isleýän idim. We size şolary alyp bir mysal getireýin. Şu ýerde görüşüňiz däli nokotlar bar. Nokotlar men şu ýerden diýdim. Gatk çuwaldy. Diýdim. Şu ýerde biz nokotlar görüşüňiz däli bar. Size has öňkü versiýalarda nokotyň ulanyş görnüşlerinden birini göstermek isleýän. Senlik bir ýagdaýda men näçerak diýsem, ona 5'lik bir 4 turşluk rektangle çizmek isleýän diýeli. Men şu ýere geldim, line diýdim we şu iki nokotyň başlanýyş nokotynyň gelip ýa-da men şu ýerden rektanglam diýip bilen geldim, saýladym. Şu nokotdan başla diýdim. Näçelik isleýärdim? Onu 5'lik isleýärdim. 10 näçe gitmesini isleýän 1 2 3 4 5 şol ikisiniň çakışma nokody diýip men şunuň ýaly notlaryň üstü bilen nokotlaryň üstü bilen ölçek alyp şolary ýaly ona 5'lik bir çyzgy çyzyp bilýän. Ýöne täze versiýalarda hatda orada täze diýmegem ýalňyş bolar sebäbi 7-8 ýyldan bäri ulanmayan bir görnüş, metod, uğur. Şu ýerde gridleriň gelmegi bilen ulanışdan galan bir görnüş. Başka da ulanış görnüşler baýany sana oturmak islemek. Meselem, sen belli bir ýol uğur boýunça senlik zady obyektleri köpeltmek üçin ulanýardy. Yani şu ýerdäki array'ň aşaňdan path array sen ýol boýunça köpelt funksiyasy geleni bäri hiç ýyl ulanmayan bir görnüş metod. Delete was pemmesin bozdum. Soň
Region'ı, 3D polyline'ı, helix'i, üç ölçeğli çatıklarda ulanılan metotları, kurallar bolan üçün görkezekkä. Oň deregine şu yerden wipeout, donat hem cloud'u görkezek. Wipeout düşünürsem, wipeout bize senlik bir çatıgynyň senlik bir bölügini gidlemene bize kömek etdi. Mesela şu yerden men bir rectangle çizsem, şu bölügini ýa-da şu çatıgynyň ýartyny men gidlemek isleýän diýen ýagdaýymda şu yerden wipeout diýip men şol aralygy şu polyline içine alıp gidilip bilýän. Çatıgy hiç el polyline çatıgy gele üstüne gelen ýagdaýynda görünýär. Şu görnüşde. Ýöne escape batan ýagdaýynda şu meniň döredem polyline'ym aşagyna gidilenýär. Senlik bir çatıgyňda polyline görnüşini döredip şu yerden polyline'a ya da frame içine alıp hem kullanıp bilýäňiz. Geldim delete bottom. Geçtim. Donut gereksiz bir ýagdaý. Mesela 5'lik ve 5 radiusu 5 olan ve radiusu 10 bolan iki tane çizgi şar töwerek çizmek isleýän we aratynyň renkli olmasyn isleýän ýa-da dolu bolmasyn isleýän ýagdaýynda. Mesela 5'e enter diýdim. Ve 10 diýen ýagdaýynda gelip şulary ýalyp men donatlary çyzyp bilýän. Geldim delete bozdum. Şu yerde cloud var, revision cloud. Öň ýaly ýeke görnüşde däl, diňe freehand görnüşinde däl rectangle hem polygon görnüşinde hem bar, polygonal. Rectangle bolan ýerde bize revision cloud şu kömek etdi. Mesela sen çatıgynyň bir bölügini biz islenik duyduruş ýazygy ýazmasy ýa-da şonuň ýaly belli bir bölegi alyp şol bölek barada belli bir maglumatlar vermek isleýär. Şolary ýaly ýagdaýda biz şu ýerden revision cloud saýlap freehand diýdim. Şonuň ýaly belli bir bulduň içine ne üçin sen gelip oturmadym. Biraz hamsıra bolýaryň düşünärsiňizler. Düşünärsiňiz. Şular ýaly bir seni bir bulduň içine alyp biz duýduruşlar berip bilýär. Her kim men ýaly gowçu diýen däl bolup biler. Şoň üçin şular ýaly goşmaçy çyzygy görnüşler hem geldi. Meselem şu erik men çyzanýan çyzygyma görä has düşük bir görnüşde çyzygy çyzyp bilýär. Şu ýerde görüşüň ýaly bulduň içine alyp çyzygyň içine. Aslında bu ýerde çyzygy aşy uly, şoň üçin görnenok. Eger seteňiz şu ýerden freehand'e gelip ölçülerini hem kötüp bilýäňiz. Geldim delete bozdum. Polygon adam edil şu rectangle ýaly görnüşde senlik burçda edip bilýäňiz. Mesela sayladım. Yani şular ýaly görnüşde edip bilýäňiz. Aslında şular bulut görnüşünde ýaýlardan döredilen. Yani ölçü aşağı olan için bir de kiçirak görünüyor. Gayet çırak şeylerak sizilen draw menüsünü tamamladık. İndiki başlayacak bölümde modify olur. Modify'dan öňürtýäne biz teknik çyzygy çyzyp turatçy öwrenenimizin ýene bir sinin geçer. Hem siz üçin bir ýatlama görnüşünde bolar, hem bir datlar çyzyp döredip bilýänligini görmek we motivasiýa berip biler. Häzirlikçe şeylerak hem mäňde köp sag bolsun aýtjan, indiki videolarymyzda görüşýänçek, mäňde hoşça bolun.